Pandemiya sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryň Türkmenistana dolanmagy dowam edýär. Türkmenistanyň ençe raýaty watanyna dolanmak mümkinçiliginden şöyle mart aýynda halkara gatnawlaryň doly ýatyrylmagy sebäpli mahrum bolupdy. Türkmenistanyň öz raýatlaryny watanyna gaýtarmak prosesi awgustyň 2-nji ýarymynda başlandy. Adatlyň habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä, 24 sagatyň dowamında ýurdun gündogorunda ýerleşýän Türkmenabadyň aeroportuna Belarusdan hem Moskwadan birnäçe ýüz türkmen raýaty barypdyr. Minskden 285 adam geldi. Moskwadan başga bir uçarda sagat 23:00'da 770 adam gelmeli. Minskden gelen uçarda ýolugçylara 15 adamlyk ekipaj hyzmat etdi diýip Türkmenabatdaky habarçymyz 8-nji sentýabrda akşam habar berdi. Onuň söýlerine görä Belarusdan gelenleriň arasynda Birleşen Ştatlarda okuyan talipler hem bolupdyr. Belarusdan gelenleriň arasynda Birleşen Ştatlardan 21 adam boldy. Bular 11-nji synpa oturup Birleşen Ştatlara 1 ýyl we 2 aýlyk kurslary okumak üçin giden ýaşlar. Olar Birleşen Ştatlardan Germaniýa, Germaniýadan Belarusiýa barypdyr. Soň bolsa Türkmenistana getirilipdir diýip habarçymyz aýtdy. We Belarusdan indiki uçaryň 24-nji sentýabrda garaşylýanlygyny belledi. Habarçymyzyň sözlerine görä Belarusdan Türkmenistana getirilenler bilet üçin 3685 manat töläpdir. Dünýäniň dürli ýurtlarynda galan türkmen raýatlarynyň sany barada resmi statistika ýok. Ýurdun häkimetleri bu maglumatlary çap etmeýärler. Ondan öňür näçe müň türkmen raýatynyň Orsiýadan Türkiýanyň, Hindistanyň we beýleki ýurtlaryň aeroportlarynda galanlygy ma'lum bolupdy. Türkmen häkimetleri raýatlaryny ýurduna getirmek planlaryny awgustyň ortalarynda elan edipdi. 22-nji we 23-nji awgustda ilkinji uçarlarda Türkmenistana, Hindistandan hem Belarusdan türkmen raýatlary getirilipdi. Türkmenabadyň howa meýdanyna ýük uçarlary şeýle hem daşary ýurtlary eltýän uçarlar goňýar. Soňky aýlarda COVID-19-yň ýaýramak howpy sebäpli birnäçe daşary ýurt hökümetleri hem daşary ýurt kompaniýalary öz işgärlerini Türkmenistandan äkidipdi. Awgust aýynda käbir gurulşyk kompaniýalarynyň işgärleri Türkmenistana dolanyp başladylar. Türkmenistana barýanlar 2 hepdelik karantina salynýar. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä daşary ýurtlar Farabdaky täze karantin zonasyna ýerleşdirilýär. Resmi maglumatlary görä iýulyň ortalarynda bütün dünýä saglyk guramatynyň wekilleriniň Türkmenistana sapar eden wagtynda açylan bu diýetgada koronavirusly näsaglary bejermek we saklamak üçin häzirki zaman şertleriň ählisi döredilipdir. Türkmenistana barýan uçarlaryň ekipajlary bolsa Türkmenawatda 1-2 ýyllykda gurulan köp ugurly keselhanada saklanýar. Daşary ýurtlardan getirilýän türkmen raýatlary bolsa ýokunç keseller hasahanasynyň golanynda çölde dökülen çadyr karantin zolawynda ýerleşdirilýär. Şäheriň eteginde çölde ýerleşýän bu karantin lageri awgustyň ortalarynda daşary ýurtlardan türkmen raýatlarynyň getirilip başlanmagynyň öňü tirasynda giňeldilipdi. Bu ýerde 1000 çemeti adamlyk ýer taýýarlandy. Çadır lagerindäki şertler barada resmi maglumat ýok. Saglygy saklaýyş resmileri we milli medeniýet bu barada habar bermeýär. Ol ýerde saklanýan adamlar we olaryň hosarlary bolsa şertleriň örän ýerbetdigini aýdýarlar. Adamlar 2 hepdelik karantini harby çadyrlaryň içinde dar ýerde hatar edilip goýulan 2 gatly krawatlaryň üstünde geçirmeli bolýarlar. Olar daşarda bir hatara goýulan agaçdan ýatylan içi çukurly hajatxanalardan peýdalanmaly bolýarlar. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä karantinda saklanýanlar we olaryň hosarlary bu karantindäki şertlerden birnäçe edek şikaýet edipdir. Adatlyň çeşmeleriniň sözlerine görä Türkmenabadyň ýokunç keseller hasahanasynyň golanyndaky bu çadyr karantinde adamlaryň saklanýan şertlerini gowlandyrmak talaby bilen Saglygy saklaýyş ministrligine raýatlardan birnäçe ýüzlenme edilipdir. Adatlyk radiosu Türkmenistanyň Saglyk ministrliginden bu mesele boýunça resmi kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň raýatlary öz ýurduna türkmen howa ýollary kompaniýasynyň uçarlary bilen eltilýär. Türkmen raýatlaryny watanyna eltmek prosesi barada maglumat bermeýän türkmen döwlet habar beriş serişdeleri milli aviakompaniýanyň ýol başçysynyň golaýda bir käýinç alandygyny habar berdi. 8-nji sentýabrda ýurdun döwlet habar gullugy türkmen howa ýollarynyň başlygy Saburov Döwran Reýinbaýewiçe gysga wagtda kemçilikleri düzeltmek üçin soňky duýduruşyň edilenligini habar berdi. Resmi maglumatda onuň öz wezipelerini talabalarak berjay etmänligi we işindäki kemçilikleri üçin prezidentiň käýinçine sezebar bolanlygy aýdylýar. Taky kemçilikler görkezilmeýär.